Assalamu alaikum mehribanlar. Salamu aleykum mehriban dostlar. Bugün näme nesip edenden bizim mehriban dostumuz Şatlıkçanyň perdendi dünya inni. Halipa gel. Şatlyň öýde edilädir ki wagtda ýurtdaşynda. Şatlykçanyň gutlaýas internet ulgam arkaly Destan Video YouTube kanalyna, Destan Video TikTok sahypasynda tomaşa edip begener ha dogurdam şatlyk. Like basyp özüňem golda şu gutlagy görsen kommentarda belli tesir ýaz. Oňa dara kalypa sizi gutlaýas mehriban iniňiz Şatlykçanyň gyjagady bolup dur. Ulak ýaşasyn näme geljekde bir gowy perdentleriň ilimide, günümide, halkymyda, ýurdumyda gerekli perdentleriň biri bolup ýetişmegini tüýsüremden dilek edýän. Gopa kalypa sene mutlu kalypany. Tak Şatlykçan perdendiň ýaşy uzyn bolsun. Jany sag bolsun. Gelecekde bir watanymyza, ilimide, günümide bir gerekli ýaşlar bolup ýetişmegini tüýsürekden arzu edýär. Janyň sag bolsun. Sağ olun. Enim ýaşy diýim onu gyjagadyň. Näme diýem, başga bagtlyk edip bolsun. Sağ olun size. Sağ ol. Onda dawaraly ýagdaýda etraf hasahanatyndan alyp çykan pursatlaryna hödürle tomaşaçlara bolýar. Bugün asmandan yere var melek inmek. Olam menin mehrem aygıydım, bebeği ümüdüm. Cennetten gelen soğuduğumu bildin. Mehrem aygıydım, bebeği ümüdüm. Cennetten gelen soğuduğumu bildin. Sen gözlüğü açtın bakta doğum dünyalı. Bir de konuştun degen verip kemmeni. Yok bu elimde odunca sen yalı. Sen sücü bağlan hemurdirdi emyalı. Üstünden gel ya cennetin iyisi. Öymedin yahtı çırası. Mehrem aygıydın, bebeği öymedin. Cennet